Soňra halkara ähmetli meseleleri öz içine alan parahatçylygy ilerletmek, ýurtlaryň arasynda ynanşmagy berkitmek boýunça strategiýalary durmuşa geçirmek atly maslahatyň geçi bölümçilerde dowam etdi. Munyň özi halkara ähmetli forumlary geçirmekde oňun tejribe toplanan ýurdumyzda dünýä derejesinde möhüm ähmeti bolan halkara çärelerini toplumdan esasy gurulýanynyň nowatdaky beýany urly. Häzirki döwürde halkara giňişligine parahatçylygy, howpsuzlygy we durnukly ötüşi öpüşen etmek meseleleri dünýä derejesinde möhüm ähmet berilýän ugurlaryň birine urly. Şonda garaşsa hemişeri beýtarap Türkmenistanyň başlangyjy boýunça Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy 2025-nji ýyly halkara parahatçylyk we onyşmak ýyly diýip eglan etmek hakyndaky kararnamany kabul etdi. Munyň özi dünýä halklarynyň arasynda parahatçylykly we birek-birege ynanşmak esasynda ýola goýulýan gatnaşyklaryň işçiňleşdirmegine, şol urwatyň özüne halkara hyzmatdaşlygyna parahatçylyk we ynanşmak medeniyetiniň hemme tarapdan esasy tasdiklanmagyna aýratyn ähmetliler. Bu gurda berk we durnukly parahatçylykly ösüşiň öpüşen edilmegi möhüm wezipeleriň hatyryna kesitlerini diýip bölümçilerde geçirilen maslahatlarda bellendi. Maslahatlar atnaşanlar halkara çärelerini we forumlaryň geçirilýän merkez kökünde aqrar edilen Akmermel Aşgabatda guralan maslahatyň ýokary guramaçylyk derejesiniň öpüşen edileni üçin hormat prezidentimize we gahrman arkadamyza hoşallyk bildirdiler.